Hemrajana qarab aytdı. Ey Hemrajan yarım. Menin 2 bağım var. Bu görüp duran bağın Gülşen bağı var. Hol aňyrda uly bağ dip yeni bir bağım var dedi. Ýür şoňa bir gezimet gelel dip elinden tutup alyp gaýdy berdi. Bağ içinde gezip ýörke Saýathan Hemrajan syynap barýady. Hemrajan näme? Asmanda kanat bağlap uçup ýören tarlan kuşlara seredip selvin ýa diýaryny ýad etdi. Saýathanyň eldeki keyikleri vardı. Muňa seredip selvin ýa diýaryny ýad etdi. Serhowdyň içinde gaýyp ýören sonolary görüp, munna da Selviňa diýaryny ýad edip nama aýdy berdi. Şu ýerde Saýathan bir näme aňmana durdy. Ey Hemrajan, sen ak çekersen, nala çekersen, Selviňa diýersen, Selviňa azatly ýaryň barmydy diýdi. Hemrajan şu ýerde, ey Saýathanym, Selviňa azatly ýarym bolsa, şondan şoňa ayak gabyrdyp gelip neýledim men diýdi. Men seniň ol sözüňe ananmadym. Sen and içersiň häzir diýdi. Andy sen içeyin neydi Hemrajan? I don't know dedi. Aysam aydayınlayıp şu yerde Hemrajan 7 ölçep bir kesip bir anda oylap tapdı. Andının içinde şeylerek sözler yanlandı. O dağı bu dağı ayağım degsin ayağı, o dağı bu dağı ayağım degsin ayağı deyip 7 gedek demin alman kaytaladı. Saýathan 3 ýaşymdan bäri söz mansyn tirenmen. Emma lekin o dağı bu dağı ayağım degsin ayağı diýen andy heni de eşitip görmendim diýdi. Meniň şu andyma kimde kim ananmasa onun yüzünün gara diýdigimdir şu andym diýdi. Wy şeýlemedi Hemrajan, anandım diýdi. Emma Saýathanyň ýüreginiň töründe ünji bardy. Hemrajan andynyň soňunda bağa tarap girkitdi. Saýathan köşküne tarap gaýtdy. Köşküne gelip Banujan akyldar kenidine yeni maslahat saldy. Ey Banujan kenidim, o dağı bu dağı ayağım degsin ayağı diýen andy hi eşit görüpmidin diýdi. Waq Saýathanym, oňa türkmenlerde çopan şertä diýili ant diýilmi diýdi. Onun ýaly bolsa Hemrajan bilen şu nöşýany aşyklygym ýok diýip öýkelep, gahary gelen wagtynda gam kölüne batar ekeni, gyrmyzy libaslar geýer eken Saýathan, öýkelep şol aňyrsyna bakyp oturar eken dymar ekeni. Hemrajan ellerine her türlü güllerden yene çemen bağlak gelip Allah biz zalim gyýyp bizden öýkedip giden ýaldy. Munyň bir göwnüni hoşlak geleýin diýip gelse, görse Saýathanda dem de ýok, hiç eli seza da ýok. Hemrajan şu ýerde eline sazyn alyp, "Häzir bu zalim gyýdy, bir näme hoşamay sözleri bilen bir 5 kelime söz aýdyp göwnüni awlamasam, meni zindanyň törüne salsa gerekmi" diýip, eline sazyn alyp Hemrajan şu ýerde Saýathana garap, "Gel Saýat gideli bağa, yarım bak synamda dağa, Hemranyň janyny almaga, balgyrmy diýim geýnipdir, ýargyrmy diýim geýnapdyr" diýip 5 kelime söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerken. Aklımda halı çapraz margırmadı geyneyiptir ey. Oho, kurban olum kalım kaşa, yancıma çınsancık başa. Aklımda koşa koşa halgırmadı geyneyiptir ey. O yarım gelir güle güle, yarım gelir güle güle güle, şu vak menzer bilgile, yanında 40 kenin bile bağırmadı geyneyiptir. Hey, yanında 40 kenin bile bağırmadı geyneyiptir, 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 ho ey
Başını değceren gibi, reftarınız marul gibi. İki lülpü şamar ki, bımar kırmızı giyineyiptir ey. Ay gel sayıp gidelim bağa yarım, bak sinamda dağı, Himran'ın canın almağı, yar kırmızı giyineyiptir. Hemranın canın almana yar kırmızı. Ay geyine yıktır, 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 geyine hey, Hemran'ın canın almağa yar kırmızı geyine yıktır, geyine yıktır, geyine yıktır, geyine yıktır, ho geyine, ey geyine. Himracan Sayatxana qarab, geyine ayıptır, geyine aptır deyip, ken yalvarandan son Sayatxanın göğünü hoş oldu. Himracan şu yerde Sayatxana qarab aytdı, ey Sayatxan yarım, özün bileyen atamın yeki dürüyadı men. Indi deydi barmak basıp sanak görsem, aradan 3 ay 3 yıl geçen ekeni. Indi bizim iyile varsak, toy versek, tomoşa versek, niçik bolur deydi. Sayatxan göğünü hoş oldu, acep bolur. Atamın ak patasını alıp son yolu ruvana bolsak boluyor deyip. Mehmet Han padişanın ak patasını alıp Hemracan yarı Sayatxan alıp nerede sen ata yurdum deyip tutturup kaydı verdi. Yurduna gelip toy verdi, tomaşa verdi. At çaptırıp altın kavak attırdı. Aşıklar murat maksatlarına yettiler.